Salam hormatly adamlar, mehriban vatandaşlar, dostlar, doganlar. Bugün Premiere Pro programmasında bir kiçiräjik bir hile görkezmekçi esasy montajçylara degişli. Montajçylaryň göwnüne yarar diýip umyd edýän işlerini ýeňilleşdirjek görnüşçü. Misal üçin aýdaly, men bir rolik ýasamakçy, misal üçin ýaşlaryň toýundan, ýaşlara bir rolik ýasamakçy we bir ulanasym gelýän aýdymma şonu ulanyp bilemek sebebi başga bir misal üçin aýdaly şu ýerde gowçunar ýala görkezýän. Nätäderle bilişimiz ýaly Dizet bilen Hemra Recep täze aýdym çykardy. Ýaşlara bagyşlap, şulaýdym. Meni Mehmet bilýänler. Bilişimiz ýaly şulaýdym. Şunu ulanasym gelýär, ýöne näýile berdi, şu ýerde ýaşlaryň adyny tutýan ýeri bar. Şu ýerde. Şular ýaly şu ýerini biz ulanyp bilenmek sebäbi başga bir ýaşlaryň ady tutulýar. Şonuň üçin şunu ulanar ýaly şekilde näil getirýär. Inni şonu barlak görýär. Men şu ýerde taýynan zadym bar, şunu göreli. Şeýlerek. Bir zat bar senne meni ýanyňa çekýän. Sen merkezi dünýä, tötänden näl ol. Sen men nesibe. Şular ýalyra gidýär. Bärde de ýanky adyny tutýan ýeri bar. Şu ýerde. Aşıkları bir-birine nurana gözleri duşurýar. Süýji sözleri tanıştyrýar. Owadan söýgü birleşdirýär. Nikah şey dip geçip gidýär. Aşagda goşky sesinden tanansyňyz biziň meşhur alyp barjamy Goçmurat Seydiýew. Goçmurat Seydiýewiň sesi. Misal üçin Instagramda, TikTok platformalaryna goýýar. Fonna sazly goşgysyny okap goýýar. Biziň kän derdimize ýaraýar. Goçmurat sag bol agam, şular ýaly goşgylaryň üçin. Şol goşgylaryny skaçat edip sazyndan sözünü aýryp şular ýaljak bir kiçiräjik hile ýasaýar. Käbir ýerlerde men ulanýan ýerlerim bar. Şular ýaly edip siz bilen paýlaşasym geldi, belki kömegim deger gelin nähil taýarlaýyşymy göreli. Çünki minusyny näil ýasaýar, sözüni näil alýar. Sal aýdaly. Internetde girýär. Google Chrome şu ýerden vocal remover diýip ýazýar. Vocal remover diýip ýazanmazdan şu ýerden ultimate vocal remover diýip çykkan eken online. X minus ultimate vocal remover online şu ýere girýär. Öňmizden şular ýaly penjere çykkan. Vocal remover näme diýmek? Türkmençe öwrümizden nesçeden ses aýyrmak diýen manyny berýär. Köpümiz bilýänler. Şu ýere girdik, şular ýaly penjere açyldy. Misal üçin şu ýerden wybritse file. Ýalňyşmasam şu sayt günüň dowamynda 24 sagatyň dowamynda 12 minutluk ses aýyrmany muhut kömek edýär. Saatdan ses misal üçin ýapýan Microsoft etmäni 12 minutluga çenli misal üçin muhut bize hödürleýär. Registrasiýa gerek däl. Şu ýerden wybritse papka, wybritse file ýaz. Misal üçin bize Dizet aýdym şu ýerde bar. Zagruzkasy birazajyk egleýär. Minus edilýän başga da kän görnüşler bolmak ahmal ýöne men öz bilýänim hem muhut hem misal üçin tölegsiz şekilde kömek etmek isleýän. Ha görüşimiz ýaly taýynmaly. Bul köp käwat bakmam bolýar, käwat haýalragam bolýar. Internet tezligimize bagyl. Internetde hap gowy işleýän bolsa çalt ýagdaýda da bolýar. Indi näýilek bolýana göreli. Misal üçin şul vokal ýaşyl minus şu. Minusyny çykardy. Bulam diňe vokal ses aýratyn. Görüşimiz ýaly. Inni skaçat etmek üçin misal üçin bize minusy gerek. Microsoft kosyna basýar. Microsoft kosyna bassak. Men häzir skaçat edip goýupdym şunu. Misal üçin Zagruzka belledik. Skaçat etdi. Görüşimiz ýaly berden skaçat ýörýär. Vokal aýratyn gerek bolsa vokala basýan.
ve Hayrettin vokalına malya. Ne şu yere allık. Buna yer yaz. Böyle bulam dursun, originalam dursun. Salın üçüsünü dengleyet. Emmekinin vakti meğde şuna üçütünem dengce deyip koyuyat şu yerden. Originalını aşağı ayıralım. Yine. Üç desem deng olur şu yerde. Salına aşağı. Originali. Bunu yapacağız. Ne? Bul minusu. Bul Hayrettin sesi. İnni ne edeceğiz? İnni. Biz misal birinci ayırmalı yerimizde şu başını bilişimiz ýaly diziýadan aýdymlaryň emmesinde de bu komediýa show diýen sesi var. Şo ýerine ayırýas. Nerede? Şoluna şu yerde. Ne? Bolyan tak muňa degem zok, hazır bärde etmeli işimiz var. إذنا مع الأوراد زيماني والصوت دنياني تودي سلر. Ne? Şu yerde minusunu yukarı vokal bize gerek değil. Bize şundan beylesem ne gerek değil. Minusun berde bunu görkezmegimin sebebi berde kan rolum yok, sebebi minusun alan ýagdaýymyzda ana oje minusun berde sebebi Hayrettin berde diňe vokal gidýär şu ýerde. Ne? Aliň Oguljan diýen ýerine o vokal gidýär ýöne bize şu jaga der. Ine şu ýerde çekilýän ýeri bar, sesin şoň üçin gerek bolýar. Ne misal üçin. Ine diňe şu jaga der üçin ulanýas. Munam näle diýäs? Misal üçin şeydik. Ne şey diýäs? Tamam. Şu rap başlayança allık. Şu jaga derine ýasamaly häzir. Bärtine. Şu Goçmuradyň sesi var. Şuna ma bir ýerden alypdym, meni dilädir. Ýadyma çönök ýöne bulam edil ýankyýaly diýişimýaly. Instagramdan, TikTok platformasyndan bu bir ýerden skaçat edip özüňiz alyp bilýäňiz. Goçmuradyň goşgulary bardyr. Goçmurad Seydiýewiň goşgulary. O goşgulary koýa häzirki bize gerek. Misal men pikirim gowy sesi var. O videorolyga da ulanmak üçin Goçmuradyň gowy sesi var. Montajçylaryň kömegine degäjek. O videorolik ýasap bolajak owadan sesi var. Aşıkları bir-birine. Ine misal üçin. Aşıkları bir-birine. Aşıkları bir-birine. Nurana gözler duşurýar. Süýji söýler. Aşıkları bir-birine. Nurana gözler duşurýar. Süýji söýler tanıştyrýar. Owadan söýgü birleşdirýär. Nikah ýüzü. Şoňa şeýle biraz pesel diýäs, misal üçin. -10 edelim. Baglaýar. Ýürek. Nurana gözler duşurýar. Süýji söýler tanıştyrýar. Owadan söýgü Nurana gözler duşurýar. Süýji söýler tanıştyrýar. Ana gözler duşurýar. Süýji söýler tanıştyrýar. Owadan söýgü birleşdirýär. Nikah ýüzügi baglaýar. Ýürek bolsa, Ana. ol güýsiz diňe şoňa münasip.
Diňe şoňa münafik. Bäri taýyn boldy. Gözümiň nury. Goşgusy bar, munun başyny ulanaly. Gözümiň nury aýdym bilýäňiz, para adamanlar düýflendi zäden aýdýan aýdymy? Şoň bir video rolik çykarypdy. Ýa-ni bulam goçmasy diýip gurulaýan sesi. Aýratyn şol aýdymyň sözlerini goş hyýal edip okap çykarypdy. Şo ýerden aldym. Muny men hyýal minusowk edilen aýratyn gorkoz durmak hukman näme diýen düşünen soň ýa-ni minus edilişine edil şolar ýalak edilişi. Inni şu ýerde saat başlandy. Mysal üçin men şu goşgyny ulanjak. Bir zat bar senne meni ýanyňa çekýän. Sen merkezi dünýä. Dogry. Ananyň bir zaty. Bärde aýdym başlaýar. Men isleýän zadym şu ýerde goşgy gutorandan aýdym başlany isleýän. Bärde başga da bir da edip bolýar. Şu goşgy setirleriniň arasyny boşluklar gysgaldyp sygdyrban bolar. Ýöne bärde nemesi gidýär, manysy gidýär, ýa-ni öz okaýyş tempo gowy, haýaljakdan arany açyp okaýar. Şoň üçin şo öz tagamyny gidermez ýalyk. Biz şu ýerde näme edip bilýäs? Ýene bir size derdiňizde ýarajak bir gowy hileleriň biri. Aşaky. Bir ýany. Ananyň bir zaty. Häzir. Şu ýerde men niýen ýerine çendim. Mysal üçin şu ýerden alaly. Kesdik sesimizi. Inni bize mysal üçin goşgy şu ýerde gutorsyn. Häzir. Sen meňnesiwe. Sen meňnesiwe. Ýene az belirli çyk. Sen meňnesiwe. Meňnesiwe. Bolly. Inni bärde bize näýlek bolly? Mysal üçin goşgy has öňe çykdy aýdymdan. Bir zat bar senne meni ýanyňa çekýän. Sen merkezi dünýä. Sen aýt. Men diňläýin. Gözlänim. Bize şu goşgy başlandan saat gitse gowurýan. Mysal üçin men maňa gerek zat, onu nähile edýärsinni. Ünsülje görmegimizi haýyş edýän. Videomyz az uzagrak bolup biler, ýöne himme zady gowy düşünür ýalak, jikmejik görkezmekçi bolýan. Uzagrak bolsa ünsülje görmegimizi haýyş edýän. Şoň üçin inni bizde mysal üçin men ulanýan premieramyň versiýasy 2024-nji ýylyň versiýasy. Şul ulanjak we nemem? Şul ulanjak zadym öň mysal üçin 2017-de zatda işleýäk, 2018-de işleýäk premiera Adobe Audition'a geçirip edilýärdi. Inni ýalňyşmasam 2022-nji ýyldan soňky versiýalara şul geçirildi. Ýalňyşmasam 2022-de de bam diýen şu. Mysal şu aşağı bölük, şunu alyas. Ýene şu ýerde remix diýen ýer bar. Üstüne sagynmasy sesin üstüne. Şu ýerde remix diýen ýer bar. Enable remix basyas. Enable remix bassak, öňümizden bize şolar ýalak çykýar. Essential sound diýen bir bölüm bar premiera. Ýa-ni diýişim öň bu funksiýasy. Ýa-ni remix, ýa-ni essential sound bölüm bar, öňüm bar, ýöne içine remixi soň goşulýar. Ýa-ni diýişim 2022-den ýa 23-den soň goşulýar. Şu ýerde remix bölümünden mysal üçin häzir aýdaly. İlki sesimizi gerek ýerimize çekýäs. Mysal üçin şu ýerden başlamagyny isleýän. Bir zat bar senne meni ýanyňa çekýän. Az oňurakdan. Bir zat bar senne meni ýanyňa çekýän. Inni şul karalyk bizde boş bolýa aýdymam şu ýerde başlaýan biz şu jagaz bölüm şu jagaz bölejik sazy şoňa çenini uzaltmaly. Bärde başga da ýene bir zat bar, ýa-ni baslaryny zadyndan bölüp uzaldywan bolýar, ýöne bul has ýa-ni udarlaryny, templaryny sazlap bize odan nap uzaldyp berýär şu ýeri. Mysal üçin target duration diýen ýerini biraz ýokaryk çekýäs. Mysal üçin 20 mir edýäs. Ýene gerek 22 etdik.
23 etdik. 24 bolmady. 25. Ine görşümüz ýaly. Ine bize bölüp uzaldyp beren ýeri. Indi diňläp görýäs. Bir zat bar senne meni ýanyňa çekýän. Sen merkezi dünýäm. Sen aýt, men diňläýin. Sen meň nesibe. Ine görşümüz ýaly. Dogry wagt, dogry adam duşan bolsa tütänden näl ol. Sen meň nesibe. Inni bärde ýanky Bakamedia Show diýen ýerni ýan goýupdyk. Ýöne dur, bize ýene şu joga diýeri nime saatlar en soňky ýerini. Ene. Na şu ýer tüýşürenmeň sebäbi ne ýokarky bas bilen deňdir, şul karalyk azık boşluk galypdyr. Şo ýetmezlik üçin Dogry wagt, dogry adam duşan bolsa tütänden näl ol. ene. Şu yerden goýýas. Näl ol. Bolsa tütänden näl ol. Ne Bakamedia Show diýen ýer. Opşa mene şul karalygyň içine alaýly. Ne şey sek bolýar. Arasyna mixer goýýar. Ýokarky minus gerek galbyda. Bir zat bar senne meni ýanyňa çekýän. Ady. Dogry wagt, dogry adam duşan bolsa tütänden näl ol. Sen meň nesibe. Bir zat. Dogry wagt, dogry adam duşan bolsa tütänden näl ol. Sen meň nesibe. Ne görşüňiz ýaly. Ne şular ýaly şekilde bir zatlar taýinladyk özümizçe. Goňuňyza ýaranlar diýip umyt edýän, edil öňkü belleşim ýaly. Näme soralarlar bolsa kommentariýada belläp bilýäňiz. Wiziany repost etmegi, özüňize saklap goýmagy, like basmagy ýatdan çykarmalyň goý. Başga da şular ýaly wizialar gözleýänleriň öňünden çykdyn. Indik videoda görüşýänçek, häzirlikçe sag bolun.